İvahanı bizi ağır güne salli. Oğlun oğlu göç görmedi oğulluk. Dede. Men Hacı Tarhan'la bir bağ tecrübe bilen tanış boldum. Özü pürtüýär. Kinyat Samanow diýerler. Öyle kän wagt bäri ortlaň arasynda ýaşaýar. Ol ortlaň diýinine giripdir. Ýöne gowy adam, halal adam. Ine şo Kinyat maňa ortlardan kömek soraň diýip maslahat berdi. Olaň şu halky paşasy güýçlümüş. Oň biz bilenem töwde etmek niýet barmyş. Bukhara, Xiwa, hatda Hindi bilenem töwde etmek ýoluny aktarýarmyş. Ort paçasyny ýapsa bolmalymy? O kapırlar bärik gelip bizim Türkiýan kinýaýaly öz dinlerini öwürerler. Ýok beýrat bolmaz oglum. Bu toprak kapır aýagyny basmaz. Onu soňam öwgen horlu ort paçasynyň ne adarına? Olar nire, Türkmenler nire?